Ana Nurana gelipdir. Nurana can, Uy. salam. Jorajan sagaman geldiniz mi? Howa. Salam durlu gelince. Taglyk gowjam. Toya başlatsınız oň bolsun. Taňry ýalkadyn. Bagtly bol maral. Muğulumçylyk mekdebini guturanymyz dünýäli eýýämi kiligi çekdir. Şondan beri Aşgabatda gelen o ejen maral. Ejen kakyn dogunlygyň dagam gurgunmy? Şükür, sağ ol. Agy Nurana, bir de daha gelegen beri okla. Yönü gürlek gidip otursun. Nurana can, ödüňizden gurgunmusyňyz? Öý içeriňizden gurgunmy? Daýy şükür. Ýaxşy. Hey, tüweleme. Derek boýlugy bolaýypsyň sene. Aşgabatyň ýigitleri nire keredi? Teň ýaly gödel gydy görmän. Maral joramyz toyun başyny başlata belki biziňem çiýlemir açylar. Pägetli günü wadyr da gelneje. Agay, ne edip bildin bizim geleceğimizi? Ya birini karşılap uğradıp yer mi? Uy nem üçin? Seni sizi karşılamağa çıktım yürüydü. Şeyli mi? Hova. Agay Nurana, bizim geleceğimizi yüreğim sadaydı mı? Hova. Şşş. Yüreğim sadaydı. Ak Nurlen canlaştım yoğun. O Şeyli. şeyli. Marallagan bir gün otturlu var ya deyip. He. Dırlı gelnece. He? Men şu günde olan günüm Marala men bilen gideytin ne? Vay, gutlu ya. Bizim bilen Bilokan beyleki jorolommuza mı gelecek gelnece? Vay, goğduğunu, gülnek, bunça, ziyade dağım geliyor. Elbette. Gelnece can, meni koy vereydi. Koy vereydi. Yer bol ýa-da. Ýöne jygyrlykdan saňa aljak zatlama atda kaýmagyn. Gelnece mi? Sana yarar, bana da yarar. Men sana nanyan gelnece. Agay, ol şeker. Hanonu, ol şeker kimine jygyrlyga tarap gitjek taksa minnerinde Bolya. Yürüm hadi. Yürüň. Hem evde yerleşer. Münü görün arkayına gidelim. Münün hani? Hani bolum. Çekdiye, bol tidirek min. Bol. Nurana. Dowlanmyň bilen. Sağ olun. Indiki ýyl Maral bilen dowlanmyň öňünden geljekdigime söz berýän. Bolya. Min Maral. Sağ ol Nurana. Bir hepdeden toýumyzdyr hökman barın. Bolya. Agay Nurana, toyu hükman var mı deyirler bilen, bolya mı? Bolya nisip bolsa hükman barar. Bolya. Awarım. Bolya sağ olun. Hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, mutlu olsun dediyim, mutlu olsun dediyim. Hoş geldin dediyim, hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim. Halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, mutlu olsun dediyim, mutlu olsun dediyim. Hoş geldin dediyim, hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim.
köşke eyvan çayımın. Kutlu olsun täze ýyl, kutlu olsun täze ýyl. Hoş geldin sen täze ýyl, hoş geldin sen täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Kutlu olsun täze ýyl, kutlu olsun täze ýyl. Hoş geldin sen täze ýyl, hoş geldin sen täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Kutlu olsun täze ýyl, kutlu olsun täze ýyl. Hoş geldin sen täze ýyl, hoş geldin sen täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Kutlu olsun täze ýyl, kutlu olsun täze ýyl. Hoş geldin sen täze ýyl, hoş geldin sen täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Halkyma şakyt haýlap gülüp gelsin täze ýyl. Gülüp gelsin täze ýyl. Haytal söwdam etken ağam. Benim. Geç. Hoş gelipsin täze ýyl. Täze ýyl mi söyleme? Agylly bereketli bolar. Ýöne onu internetten okudum. Ağam ağzından Hudaý eşitdim. Igal gelse, ödem kışta ýazyp bol ýagsa, sopan soluğun göğü eli berýärdi. Eýem şu urrumada kuşumy çaýdy. Be. Beýle begen ýan bolyn. Umoluna dersin sen. Ýöne geýinşiň bolyn. Ağam, hangi tijet heret? Şu eller sözden tayak tutan elemeýär. Öyle ayatı katap giden elimin diye diýen diýmeseňem. Şu zähmet gören eli gysaňda hizir edäýän. Yer onsoň sürüýini goýup gaýdyp şäher gelip ýörmün. Ay ho da. Goşugymy ýaljak bolup tirkeşmekdedir. Ýaşdan bar hedeli. Täze ýyl akşamyň dawaratyna çağırylmagam. Ýene 3 saatdan soňa ýetişmeli. Beh, o şagalan nerede geçýär? Köpek dağın tepesinde ağam. Atma yolun başlanýan ýerine. Ağam şu ýerde saklanaý. Täze ýyl ha täze maşyn minmek netip etdin. Beh, weli bolaýyn. Şun täzejek bolup ýörün. Nirden bildin ay? Var ya, Sag bolum. ýaşy. Nogmatdan dolaryp desterhanyma. Hoş gelipsin täze ýyl. Ha? Näme boldy? Maral? Näme boldy? Ha? Aýtsana. Han sumka, Men näme bileýin? Niýe doýupdyň? maşina, Haýsy maşina? yankı maşina. O maşina aýtdy. Inni etmeli borka. Men toy eşiklerimi aljak pullarym, toy çaklyklary. Netibet ayrılmadık bolsa halallaryň eline geler. Pulun gurrun etme Maral. Men pulum sen pulun. Hiç daň gaýysyny etme. Ýör, täzesini alaýar. Näme oň üçin gynanyp? Şundan başlaýar.
İkisem molar edeyim. Beli üteşini bir yerlen, birinin sorayma da kapıvam olacak ki. Sorayma Gör şu daydalardan sonra eli. Agy diýene biraz gümür ýamry. Şonu nideni men kendinden meteorology gatyp ketdi. Aydan gelýärdiň. Daydalar niýerde ýaşaýar? Mingli daýda. Hawa ertekler dünýäsiniň garşysynda salynan ak mermerden beýik şaýlarda bolmaly. Ertekler dünyası mı? Hawa. Ertekler dünyası diýende anha ştay bolmaly. Täze salynan ak mermerden jaýlar boldy. Ine şular bolmaly. Meňillayda diýäniň bolyn. Hani? Wi jigimcan bidem şu jaýlara täze öçüp geldikde. Howgulagy, jigim, ilmiki gerek geleňizde meňli daýlaňyza elinjek talgy berer. Häzir meňli daýlaňy tanamzok. Agyr, bulun diýeni. Ho ak nurlaň ýaşaýan jaý bolaýmydyn? Haýsy ak nurly? Ak nurda şeýle bir ýüt göşüp maşina alyp münen. Şeýle owadan ösürýär. O sen diýäniň ataňa ýalmy? Agyr aty diýeniň kim? Atan tanamokmy? Murtuna ýag çalynan ýa. Telekeçimi, biznesmenmi näme ol? He. O bazarda da maşin satýar. Agyr Mercedes mi, Ford mi, Jeep mi, şo maşinler getirip berýän adamy diýämi gaýty? He. Bardyň üstünden etdileri. Şeýlemi? Şo ak nuryň ýanyna ýene bir gelin barla. Ana gördi. Neme? Meňli daýdalar. Bey bir de bowlan ekiniň, ey. Halit guruluşdurmaýana may bermediň de. Howgulu nire howluk barýa. Göçüň geçip barýan ýaly bolup. Wagtym geçip barýa. Wi, gowulayda ana oğullu gelýär, şo bilýändir sorulýan talgyny. Akça duruver gayet halis ollum. Gurgunca gidip bersiňiz mi gayet? Agy jygyllyga gittim. Şeýle bir zadardan ýöne dökün bolup ýatýarlar. Häzir görkezjek. Aktyjagmak bir gowja palto aldım. Özüm şeýle bir ardan